Salam Atawatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. İnglis dilini bir ýyl mod öwrenmek mümkinçiligi. Türkmenistanda Özbegistany öňürleýän haritlaryň milli sergisi geçirildi. Türkiýe dünýäsiniň zenan işgörleri Astanada doguşdy. Meşhur Rafael Nadal tenis bilen hoşlaşdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyň ilçihanasynyň Amerikan ingliz dili maksatnamysy Aşgabatyň halkara mektebinde 11-25 ýaş aralygy naklar üçin ingliz dili, SAT we TOEFL taýýarlyk kurslaryny açýar. Ingliz dilini hasa kämilleşdirmek isleýän bolsaňyz, onu ýüz tutuň. Yerleşýän ýeri Aşgabatyň halkara mektebi. Arda bermek üçin soňky möhlet 2024-nji ýylyň 30-njy noýabry. Has giňişleýin maglumat üçin şu ýere basyň. Türkmenabat şäherine Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň ikinji sekretary forumy we Özbegistany öňürleýän haritlaryň milli sergisi geçirildi. Bu ýere çäreler Türkmenabat şäherindäki türkmeniň agoý binalar toplumyna geçirildi. Onu Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynyň başlygy we Özbegistan Respublikasynyň Sowda Senagat Edarasynyň başlygynyň ornasary gutduk sözi bilen çykyş etdi. Açylyş dabarasyndan soňra oňa gatnaşçylar sergiýiniň bölümlerini aýlanyp gördüler. Sergide özbek kompaniýalarynyň oňlarçasynyň önümleri hödürlenilýär. Özbegistanyň Sowda Senagat Edarasynyň başlygynyň ýollaşasynyň ornasary Reşat Rasulow Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň ikinji sekretary forumynyň we Özbegistany öňürleýän haritlaryň milli sergisiniň açylyş dawrasyna iki halkyň arasyndaky ykdysady gatnaşyklaryň has ösdüriljekdigini ynam bildirdi. Eger geçen ýylyň dowamyny biziň özara sowda gatnaşyklarymyzyň möçüri 1 milliard Amerikan dollarynyň hem geçen bolsa, üstümizdäki ýylda bu möçüri has ýokarlandyrmagy mümkinçiligimiz bar diýip ol öz çykyşyny aýtdy. Şeýlekem Mihman şu ýylyň Tomsony Daşkent şäherine geçirilen Türkmenistany öňürli atly sergiýiniň iki tarapdaýyny hyzmatdaşlygy ösdürmekde örän uly ähmiýete eýe bolan noktada. Qazaqstanyň paýtagty Astana şäherinde Türkiýe Döwletleriniň Sowda Senagat Edarasynyň guramagynaky zenan işgörleriniň baş assambleýasynyň 3-nji mejlisi geçirildi. Bu çäre Türkiýe Döwletleriniň guramasynyň hemde Türkiýe maýy goýum gaznasynyň gollaw bermegine geçirildi. Bu möhüm çäre Qazaqstanyň, Azerbaýjanyň, Qırgyzstanyň, Türkiýeden we Özbegistanyň üstünlikli iş alyp barýan zenan telekeçleriň 200-den gowragy şeýlekem hökümet wekilleri, maýadarlar hemde bilermenler gatnaşdy. Mejlisiň başynda Türkiýe dünýäsinde zenanlaryň ornuny güýçlendirmek babatda pikir açyldy. Mejlisde çykyş eden Türkiýe Döwletleriň Sowda Senagat Edarasynyň başlygy Adem Kola Türkiýe Döwletleriň birleşmegi bilen Sewitde strategik ähmiýete eýe bolan Sewitleýin tassamlary durmuşa geçirmek mümkin boljakdygyny belledi. Geljekde zenan işgörleriniň geňeşi öz adyny Turkish World Businessman Woman Türkiýe dünýäsiniň zenan işgörler hökümini atlandyrmagy maksat edinýär. Mälim bolşýaly 2021-nji ýylda Türkiýe Döwletleriň Sowda Senagat Edarasynyň çägine zenan işgörleriniň geňeşi döredildi. Bu geňeşiň başlyklygy 2 ýyl Qazaqstan alyp barar. 2024-nji ýylyň martynda Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasy Türkiýe Döwletleriň Sowda Senagat Edarasynyň agzasy bolupdy. Ulu tenisde dünýäde iki ägir tenisçi İspaniýaly Rafael Nadal hemde Şwitsariýaly Roger Federer köpleriň tanaýan türgünlerdir. Roger Federerden soňra meşhur ispan tenisçi 22 ýedek uly tuwalgy ýarışlarynyň çempiony Rafael Nadal tenis bilen hoşlaşdy. Ol 19-njy noýabrda Davis kubogynyň çägine soňky dowuşugyny geçirdi. Gynansak da oňa bu dowuşukda Niderlandly tenisçini ýegmek başartmady. Ýöne Rafa tenis dünýäsiniň ägirdi hasaplanýar. Ol tenis dünýäsiniň iň uly ýarış hasaplanýan uly tuwalgy ýarışlaryna 22 ýezek çempion boldy. Professional tenis assosiasiýasynyň çägine 92 derejäniň eýesidir. Hususan Rafael Nadal toprak bilen örtülen tenis meýdançasyna uly üstünlikler gazandy. Bu wagtda 63 kubok gazanan Nadal toprak karoly adynyň eýesidir. İspan tenisçi karyerasyna 2 ýezek Wimbledon we Australiýa açyk tenis ýarışlaryna 4 ýezek Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň açyk hemde 14 ýezek Roland Garros ýarışlaryna ýeňji boldy. Ine mehriban müştaqlar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna. Size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.